Assalamu alaykum hurmatly adamlarym. Garaşda baqy tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmelaşýas. Gepleşmenin başynda hurmatly prezident bilen gol çeken resmi näme bilen tanışdyrýas. Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi näme alaýykda edebiýat, medeniýet we sunuly işgärleriniň höwetçiň aýdymçy ýaşaýan hem zekiyini çağılan arasyna ýylan edilen Türkmenistanyň prezidentiniň türkmeniň altyn atratly bayragyny alma uğrundaky bäfeşiň çäklerini Türkmenistanyň garaşsyzlyk gününiň 30 ýyllygy münasibetli ýanglan diýarym telebäfeşigini ýurdumyzyň vilayatlaryndan Aşgabat şäheriniň gatnaşan ýaş aýdymçylaryň arasyndan berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watany ilip ýylandyran ýylynda türkmen halkynyň milli medeniýetiniň hem sunugatynyň ösmegine goşant goşjak. Geljekde sunugat eleminiň ýyldızlary bolup ýetişjek zekinli aýdymçylary ýüze çykarly. Hemem ýurdumyzyň şuraýatlary ýanglan diýarym telebäfeşiginiň ýeňjileri diýilip ýylandyryly. Hemem her bir ýeňji Türkmenistanyň prezidentiniň altyn dynjyry bilen syýraglandy. Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanyş Institutynyň talebi Mejlis Kerimowich Haliýew Ahir vilayatynyň Sarat trawynyň Kiçaga geňeşliginiň Owa medeniýet öýüniň çeper höwetçiňi Mehrit Şarywna Şarywa Balkan vilayatynyň Esenogly etrap medeniýet bölüminiň Garadegiş Owa medeniýet öýüniň akkompaniatory Dörtguly Bayramgeliewich Kerimow Daşow vilayatynyň Gurban Sultan Ejadynyň etrawynyň Agdybirlik geňeşliginiň Owa medeniýet öýüniň çeper höwetçiňi Kuwat Jepbarogly Weýesow Liverpool vilayatynyň Saýid Srab medeniýet merkeziniň artisti Alim Rowşenowich Taýyrow Mary vilayatynyň Mary trawynyň Akmurad Hümmetov adanyň geňeşliginiň Hojaýap Owa medeniýet öýüniň tanys goýucusy Bägul Urasakadowna Ataýewa Türkmenistanyň prezidenti Koreýa Halk Demokratik Respublikasynyň başçylygyny ýurdun döredilýän güni bilen gutlady. Hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň hem hökümetiniň adyndan şeýlede hut öz adyndan Koreýa Halk Demokratik Respublikasynyň döwlet işleri boýunça başlygy Kim Chen In'e milli bayram ýurdun döredilýän güni münasibetli meherli gutlagyny hem iň gowy arzularyny iwerdi. Döwlet başçymyzy şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp, Koreýa Halk Demokratik Respublikasynyň döwlet işleri boýunça başlygyna Berkjan saglyk bagtyarlyk ýurdun dostlukly halkyna bolsa, parahatçylyk, awadançylyk hem rowaçlyk arzuw etdi. Türkmenistanyň prezidenti Täjikistan Respublikasynyň prezidentini ýurdun garaşsyzlygynyň 30 ýyly bilen gutlady. Hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow Türkmenistanyň halkynyň hem hökümetiniň adyndan şeýlede hut öz adyndan Täjikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmony hem ähli täjik halkyna Täjikistan Respublikasynyň garaşsyzlygynyň 30 ýyly münasibetli tüý sürekden gutlaglaryny hem arzuwlaryny iwerdi. Döwlet başçymyzy gutlagyny Täjikistan Respublikasynyň garaşsyzlyk ýyllar içinde syýasy, ykdysady hem durmuş uğurlaryna gadanan üstünlikleriniň goýunurjydygyny, şu döwrüň içinde ýurdun döwlet guruluşyny berkitmekde, halkyň hal ýagdaýyny gowlanyrmakda, hem halkara geňeşligindäki awraýyny ýokarlanyrmakda, uly üstünlikleri gadananyny belleýär. Milli durmada häzirki döwürde Türkmenistan bilen Täjikistan Respublikasynyň arasyndaky gatnaşyklaryň täze many mazmuny eýe bolýandygyny, ýaňy ýakyny prezident Emomali Rahmonyň Türkmenistany amala aşyran döwlet saparynyň iki halkyň arasyndaky dostlukly gatnaşyklary berkitmek hem dürli uğurlardaky hyzmatdaşlygy çuňlaşdyrmagyň ýolunda möhüm ädimi öwürlenýäni aýratyn belledi. Men Aşgabatda şeýlede awada milli täýäkçilik bolagyny, Merkezi Aziýanyň döwlet başçylarynyň konsultativ duşugynyň çäklerine bolan iki taraplaýyny duşuklamady, ören ýakymly duýgular bilen ýatlaýan. Oň dowamyny türkmen täjik dostlugyny hem hyzmatdaşlygyny mundan belägem ösürmäge iki tarapyň hem çalşýanlygy, şeýlede taýýardygy ýene bir gezek tasdiklandy. Ýurtlarymyzyň arasyndaky özara gatnaşyklaryň birlikdäki tagalarlamyzyň netijesinde halklarymyzyň bähidine geljekde gyşarnyksyz putolanyryljakdygyna berk inanýan döwlet başçymyzy gutlagyny belleýär.
milli liderimiz şu yakımlı mümkünçülükten peýdalanıp prezident Emomali Rahmona berkçan saglyk, bagtyarlyk hemem avadançylyk, Täjikistan Respublikasynyň dogunlyk halkyna bolsa parahatçylyk, mundan beläkde gülle ötüşkemem rowaşlyk ardy etdi. Şunu yurdumuzda paýta ýygmyna geçirli. Hormat prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň ak paýta bermegi bilen ahali Balkan, Lewap hemem Mary vilayatlaryna bir möhüm owy hojuluk möhümi badalgaly. Hormat prezidentimiz Minister Kabinetiniň 3-nji sentýabrda geçirilen mejlisinde yurdumuzda ak altynyň bol hasylynyň ösürilip ýetişdirilendigini, häzir owy ähmetkeşleriniň baş wezifeti ýetişdirilen hasyly öz wagtyny hemem ýetkisede ýygna bolmakdan ibaratdygyny bellep, mejlise gatnaşjylary ýüzlenip şeýle diýdi. Edi vatandaşlar, hormatly Minister Kabinetiniň agzary. Berkara dowlatynyň bagtyarlyk döwründe yurdumuzda owy gojalyk podagyny ösürmek boýunça maksatnamany işler durmuşy geçirilýär. Daýhanamyň owy gojalyk ekinleriniň bol hasyny ösürip ýetişdirmekler üçin döwletimiz tarapyndan hemişe ähli şertler öredilýär. Yolumuzda gowaşanyň ýokary hasynyň önülme bolsa, dokma senat podamy gymmatly paýta önümler bilen öpçün etmekden uly ähmeti eýe bolup durýar. Şuň hem sentyabr aýynda ýurdumuzda möhüm çäre bolan paýta ýygmyna köpçülikle girişilýär. Köp hem zähmet siňdirilip ýetişdirilen paýta hasylyny onu da hem gysga wagtyň içinde ýetkizýär ýygnap almak bola merdany daýhanlamyň esasy wezifesi bolupdyr. Edi watanymyzyň garaşlygyň şany 30 ýyllyk bayramynyň uly dawra bilen bellenilýän Türkmenistan parahatçylygyň watan ýylyna hem edermen paýtaçylaryň milli hem balygy bolan ağaltynyň bol hasylyny ýygnap ol hem zähmet üstünlüklerini kazanacaklıklarına hem de bilet hem sepkitleri yetişecekliklerini bir inanýar. Ýygym hem mewzuny endi goramaçylykly geçirmek maksady bilen ahal Balkan, Lewap hem Mary vilayatlaryny şuýlugyna 8-nji sentýabrynda Daşo vilayatyna 15-nji hem sentýabrynda paýta ýygyma başlamagda ak paýta berýär. Däp bolýar. Hem hormatly ýaşullarymyzdan bolsa paýta ýygymly basymlaryň başlap bermeklerini ol hem hormat bilen haýyş edýär. Men ýurdumyň endermen paýtaçylaryna ählem owy gojalyk işgärlerini berjan dagly maşgala wadançylygy hem berkarar watanymyň mundan beýlekde güllep etme ugrunda alyp barýan tutan ýerlem işlerinde diňe hem ol üstünlükleri ardyp edýär. Harmanyňyza bereket, merdana, paýtaçy, daýhanlar. Hormatlar gadamyzyň ýurdumyzda 2020-nji ýylda ösürilip ýetişdirilen gowaçak hasynyň ýygymyna guramaçylykly ýerişmäge beren ak paýtasy berkara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne her bir iş güni zähmet edermenligine beslenýän ahal vilayatynyň hasyl usatlaryny geljekki zähmet ýeňişlerine ganatlandyrdy. Ahal vilayat häkimliginiň guramagyna geçirilen ak kergen dawrasy geňiş maslahaty bilen başlandy. Maslahatda çykyş edenler şany garaşdyrylmadan 30 ýyllygynyň toýlanjak şu ýylyna ahal vilayatynyň edermen bawaday hanlarynyň agaltyny bol hasyny ösürip ýetişdirenliklerini, vilayatda paýta tapşyrmak boýunça şertnamalaryň boşnamalary üstünlükli ýerine ýetirmäge ähli şertlerin bardygyny önemli aýtdylar. Soňra mihmanlar vilayat merkezine ýerleşýän Milli Ak Buğday muzeýine bardylar. Olar bu ýerde ýerleşýän dürli gymmatlyklary bilen tanışdylar. Soňra ak buğday etrawynyň çägindäki üzümli toprak daýhan hojalygynyň agaltynyň gözle konurjy bol hasyl ýetişdirilen gowaçaly meýdanyna paýta ýygmyna girişildi. Hormatlar gadamyzyň ýyl-ýurt bähbetli işleriniň rowaş bolmagy, gahrman gadamyzyň janynyň sag, ähli tutumlarynyň üstünlükleri beslenmegi, watanymyzyň gülle besmegi dilek edilip paýta ýygmyna badalga berildi.
Ey Allah'ım, Türkmenistan parahatçılığın ve inançmağın vatan yılının bu mübarek sehet önünde hormatly Hazar kadamyzyň pagty ýygmyna beren ak batasyna ruhlanıp, pagty ýygmyna girişýän bereketli ahal vilayetimiziň zähmetkeş daýhanlaryna bawa daýhan ýar bolup, Dawud peýgamber howandar bolsun. Daýhanlarymyzyň ihlas bilen ýetişdiren bol pagty hasylyny soňky hanasyna çenli isripsiz ýygnap, watan harwanlaryna tawsyryp, döwlet öňündäki pagty borçnamalarymyzy uly üstünlikler bilen ýerine ýetirip, şanly garaşsyzlygymyzyň 30 ýyllyk toýuna zähmet ýeňişler bilen barmagy meýesser eyle. Goý dünýä dursun. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ähli halkymyzy bir başa jemläp, bilen sepkitlere alyp barýan gahrman prezidentimiz dursun. Goý dünýä dursun. Merdana türkmen halkymyzyň dowamy dowam bolsun. Goý dünýä dursun. Edi watanymyz Türkmenistan dursun. Amin ya rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Harmanyňyza bereket edermen bawa daýhanlar. Bir de pederlerimizin gadimden gelýän ýol ýolgularyna laýyklykda nurana ýaşullaryň pagty ýygmyna bismillahyna iýleşdirmeden köpçüliklerin goşulşmaklary öz boşy tebigy sağlaşygy emele getirip, hemmelerde halyp joşturjy duýgular oýardy. Soňra da wara medenet we sunuwat işgärleriniň çykyşlary ulaşyp gitdi. Watanymyzy, mukaddes ýurt garaşsylygymyzy, baky taraplygymyzy, hormatlar kadamynyň ýyl ýurt hem umumy adamlar behwetli amal asyrýan sakawatly işlerini, pek zähmetler bilen ag altyndan dagy ýasaýan hasyl usatlaryny belen tuğda wasp edip ýerine ýetiren aýdym saatlardyr tanslaryň hoş awady hemmeleri özüne maýil etdi. Dawarda mewsimiň ilkinji gününe döwlete pagty tawsyrmak barada şertnamalaryň borçnamalaryny ilkinjiler hatarynda üstünlikli amal eden pagty çekärinişlere Mehriban Akadamynyň adynyň sowatlary goşurly. Pagty ýymynyň başlanmagyna başlanan şäheriniň gurulan ýerine hormatlar kadamynyň ak patasy bilen vilayatyň edermen daýhanlar üçin gelip goşan pagty ýygyjy maşinalaryň, pagty daşaýjy awtouloklaryň hatarlaryny goýulmagy şähere öz boşly bedeg berdi. Bu ýerde daýhanlaryň ýakyn hemratyny öwrüljek döwrewap tehnikalar, olaryň guruluş we ulanyş aýratynyklar dogrusyna oňatmajylary giňişlen düşünjelerli. Pagty ýymyna girişilen ilkinji gününe vilayet polisiýa müdürlüğiniň ýanyň howpsuzlygy bölüminiň guramagyna geçirilen düşündiriş işlerem işen käsete eýe boldy. Pagty ýymynyň geçirilen ýerine gurulan giň gowrum sergem buňky çäre öl boşly bedegi berdi. Soňra agaltyn ýükli awtouloglar Akerwen dawrasynyň vilayet derejesine geçirilýän ýerine tejin etrawynaky 40.000 tonna tokumlyk pagty çigidini gaýtadan işleýän Altynasır pagty arasalaýjy kärhanasyna tarap ugraldy. Agaltynyň şu ýyl täze hasyl ýüklenen awtouloglaryň kärhana gelmegi bu çärenin ýürek joşturjy pursatlarynyň biri boldy. Bu ýerde gapana çekilip awtouloglardan düşürilen pagtanyň hil barlykhanasyndan geçirilenden soňra arasalanmagy täze hasylan sehel wagtda agaltynyň dag ýaly harmanyň döremegi hemmeleriň begençli başlaryny göge ýetirdi. Akerwen dawrasy soňra pagty arasalaýjy kärhananyň giň meýdançysyna dowam etdi. Ýaş tekinleriň usatlyk bilen ýerine ýetiren aýdym saarlaryna, tanslaryna, bagtyar ýylgynymyza, watanymyza, Mehriban Akadamynyň amal asyrýan sakawatly işlerine, berqara döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hemde pek zähmete söýgüleriniň guwunç buýsançlarynyň hoş awady bolup ýaňlandy. Dawaranyň dowamyny watnazylar pagty arasalaýjy kärhanasyna täze gowaça hasynyň ilkinji tonalarynyň gaýtadan işlenişi bilen hem giňden tanış boldular. Çäheriniň dowamyna çörek, dokma önümleriniň sergileri, şeýle-de gowaçanyň ýapragyny düşürýän dermanlaryň, gerbasitleriň we beýleki derman serişleriniň sergileri has köp adamly boldy. Men ahal welaýatynyň bäherden etrawynyň Garagan obasynyň ýaşaýjysy, Türkmenistanyň hormatly ýyl ýaşulsy Gurban Gelli Aýlyf. Gahrman arka dağymyzyň döredip berýän mümkinçiliklerinden giňden peýdalanýan edermen ahally pagtaşkärenişlerimiz toý howada bilen marýarlar. Ak pagtany ak bagtyna deňeýän pagtaşkärenişler hormatly arka dağymyzyň berýän gollawlaryndan, ýeňilliklerinden peýdalanyp ýylyň bereketli toprakdan bol hasyl öndürýärler. Bugun ahal welaýatynyň ähli halky bolup hormatly prezidentimiň ak pata bermegine pata ýygymna başladyk. Halkymyň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokarlandyrmakda, bereketli toprakdan halal işläp bol hasyl almakda döredip berýän mümkinçilikler üçin arkada prezidentimiň jan sag, ömür zok, belent başy aman bolsun.
il yurt döwletli işleri rewaçlyklara weslensin. Harmanyňyza bereket, gahrman arka dağımız. Harmanyňyza bereket edermen baba dayhanlarymyz. Hormatly prezident bilen paýta ýygyny guramaşylyk geçirmek baradaky Ak Patatynyň ruhlanyp, Balkyn vilayet häkiminiň guramagyny geňiş masada geçirildi. Ýokary guramaşylyk ýadan geçen geňiş masada vilayetde ýaýwanlarlaryň owy hojalyk özgörtmelerini üstünlikle amara aşyrmak, möhüm mewsum bilen bagly bolan beýleki derwayt meselelere seredildi. Balkanlı Bağdayxanları döwlet başçymyzyň özleri hakyndaky, halkymyzyň abadan bolýan ýaşaýyş durmuşy wagtdaky nusgulyk aradalaryna jogap edip öňdürene jogapkärli mewsumda ähli tagalaryny, ukyp başarlyklaryny, gaýgyrmajaklyklaryny inandyrmak bilen hormatly prezident bilen alkyş sözlerini beýan etdiler. Soňra paýta ýygynyň başlanyň davralary vilayatyň Serdar etrawynyň Goçdayxan birleşiginiň bereketli gowaça meýdanlaryna dowam etdi. Hormatly prezident bilen janyň sagy ýyl ýurt bähwetli işleriniň rowaç, watanymyzyň güllep ösmegi dilek edilip, paýta ýygyna girişildi. Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmaň watany ýylynyň bu sähetli gününde gahrman arka dağımyzyň paýta ýygyna beren Ak Patatyna ruhlanyp, paýta ýygyna girişýän Balkan vilayatymyzyň zähmet söýür Agdywyr daýhallaryna bawa daýhan ýar bolup, Dawud peýgamber howandar bolup, Allah Tagallanyň özü bereketini etçilip, edermen daýhallarymyzyň keramatly ene ýerden ihlas bilen ýetişdiren her bir gunçasy altyna deň bolan Ak Patamyzyň hasylynyň bereketi bol bolup, döwletimize we halkymyza rızkal bereket getirsin. İlimiz asuda, yurdumuz parahat, ýyllarymyz bereketli, saçaklarymyz rızkal döwletli bolsun. Goý dünýä dursun, garaşdy, baky bir tarap can vatanymyz Türkmenistan dursun. Goý dünýä dursun, asly nurdan merdana türkmen halkymyz dursun. Goý dünýä dursun, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ähli halkymyzy bir başa jemläp, belen sepkitleri alyp barýan gahrman arkadağımız dursun. Amin ya rabbel alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Harmany bereket. Soňra ýaşuny sen wekilleri joşgunly dähmede başladylar. Ýerlerine aýsak boýy jogapkärli mewsumda paýta ýygy kombaýnlary, erketçe kombaýnçylary iki çarşykda işläp, mewsumyň aýratynky möhletde hemem oňa tihile geçirilmegini gadanarlar. Bu ýerde Balkyn vilayatynyň etraplarynda şäherleriň bilen tanymaly bagşy sadanalan, ustat aýdymçylaň, çeper höwsçüňiň çykyşlary hasam täsirli, şowhunly boldy. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýetiren beren sebketleri toprağymyzyň bereketleriniň biri bolan Ak Paýta, şeride arkada prezident bilen jowhar paýhatynyň nurlanan edil diýarymyz, dost oňluk baradaky ýerine ýetirilen döwrüp aýdym sadary, ajaýyp zamanamyzyň wasfy bolup alyslara ýaňsarly. Dabara gatnaşyjylary bu ýerde ýokary derejede ýaýwanlaryny sergilerem uly höwes bilen synetdiler. Bereketli toprağymyzyň naz-nymatlary bolan owy goýuluk önümleriniň, paýta süýmünden taýýarlanýan haritlaň, el işleriniň, amaly haşam sunutynyň sergilerem has täsirli boldy. Ullun tutulany dabarada oňa gatnaşyjylaň ýokary ruhlanetli bolsa, Balkanly ýerleşmemiziň Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmaň watany ýylynyň paýta ýygmyny gysga möhletlerde guramaçylykly geçirjeklikleriniň aýdym güwäsine uruly. Baý mazmuny senene dabaran geçen ýerine öňdüren möhüm güýdelere durmuşa geçirmeli. Derwayt şäherlere başlanyp usuly amaly maksat geçirildi. Täze hasylyň ilkinji tonlary ýüklenen köp sanly uloglary Serdar şäherindäki paýta arasylyjy kärhanasyna uly dabara bilen garşalandy. Bu ýerde guralan davrada hormatly prezident bilen paýhasy başçylygyny tutuş ýurdumyzy, şol sanda Balkyn vilayatyna bolup geçýän ägurt uly taryhy özgörtmeleri, ýetilýän beren sepketleri, röwşen geljegimizde gönükdirleni beýik tutumlary, gün saýyn dowama tapýan täze waşlyklar dogrusynda uly buýsan şäne aýratyn durulyp geçirildi. Balkanly medeniýet osnudy saatlar bolsa joşgunly aýdym saatlar bilen eşiretli zamanamyzyň gahrman arkadağymyzyň tutuş dünýä ýaň salýan tutumly işleriniň döwlet adam üçin ürdiýän ilhadar taglimatynyň edermen bagdaýhanlamyzyň sapary durmuşymyzyň taryhyny ýetirdiler. Harmanyňyza bereket. Balkyn vilayatynyň edermen paýtaçy daýhanlary. Men Balkyn vilayatynyň Serdar etrawynyň ýaşaýjysy Meret Niyaz Hydyrniyaz. Berkara döwletimiziň bagtyarlyk döwründe hormatly arkadağın parasat ýollaşylygyny her günimiz toýdur bayramlara weslenýär. Türkmenistan parahatçylygyň we ynançmaň watany ýylynyň tähetligine hormatly arkadağymyň Ak Pata bermek bilen iltilik ýaşadyň bismillah bilen
parta yığımına badalga verildi. Hormatly arkadaşımız, babaday halları işlemeyene, o yerden bol hatılanmalı aklı mümkünçilikler döretip berýär. Hormatly arkadaşımız, babaday hallarymyza mineral döküller bilen kuwatly tehnikalar alyp bermegi, partadan ýokary hatılanmaly doğru şertler döredýär. Babaday hallarymyz partany watan harmanyna tapşyrdak, wagtyny hatapbaş geçirilipdi. Hormatly arkadaşymız, vilayatymyzda partany arasyndaýan we gaýtadan işleýän karhanalar gurup ullanmany berilmegi halkymyza iş orun bolup durýar we daşarywda parta süýmüň çykarmany dogry mümkinçilikler döredýär. Hormatly arkadaşymyz, babaday hallary berýän ulgullygylar üçin köp alkışlar aýdýar. Şal garaşdyrym 30 ýyllyk baýram bilen hormatly arkadaşymyz we bütün türkmen halkymyzy tüýsürümden gutlaýaryn. Ata watanymyz gülledýän, halkymyz eşret durmuşda ýaşadýan hormatly arkadaşymyzyň jany sag, başydyk el ýurt bähbetli tutýan tüm işler elmidam rowaj alsyn. Harmanyňyza bereket, hormatly arkadaşymyz, harmanyňyza bereket edermen babaday hallar. Hormatly prezident bilen parta ýygymyna girişmek barada beren AK Partasynyň ruhunyň tejribeli owy hojurlukçyna gatnaşmagyna Lewap welaýatyna da AK kerwen dawarat geçirildi. Ilki bilen bu möhüm çäre münasibetli welaýat häkimligine maslahat geçirildi. Hormatly prezident bilen owy tiýatratyny durmuşa geçirmek AK altynyň bol hasylyny esiripsedi. Öz wagtyny ýygnap watan harmanyna taşyrmak barada döwletli maslahat edilip, bu wagtda daýhanlamada ýerden bol hasy almaklygy döredip berýän giň şertler üçin hormatly prezident bilen adyna tüýsürekden çykýan alkyş sözler aýdyldy. Soňra AK kerwen dawratyna gatnaşjylary welaýatyň çärji utrawynyň azatlyk daýhan birleşiginiň kuwatly tehnikalar, ak öýleň hatarlary bilen sadaşyp, ruhuny galkynyrýan bereketli paty hatyryna wetinen gowçuly pellerine geldiler. Hormatly prezident bilen janynyň sagy el ýurt bähbeti işleriniň rowaç bolmagy, watanymyzyň güllä ösmegi dilek edilip, paty ýygymyna badalga berildi. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi enzilni munzilen mübarek ve ente hayrul munzilin. Edid Allah'ım, berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne ykbaly göterilen gujur gaýratly türkmen daýhanlarymyzyň ihlasy zähmet çekmekleri, ene ýerden bol hatyl öňürmekleri üçin döwletimiz tarapyndan ähli zerur şertleri döredip, döwrewap tehnikalar alyp berýän haza arkadaşymyz Gurbanoğlu Berdimuhammedowyň zany sag, başydyk ömrü uzak, il ýurt umum adamzat bähbetli alyp barýan tutumly işleri hemise rewaj alsyn. Edid Allah'ım, Lewap welaýatymyzyň edermen hasyl ussatlarymyzyň watan öňündäki pagta borçnamalaryny arta bilen ýerine ýetirip, ırsgally bereketli toyly ülkämizde edermen hasyl ussatlarymyzyň zähmet ýeňişleriniň sanyny tutulýan hasyl toyu ulu üstünlükler awra bilen barmaklygy beýik bir waryň özi ähli baba daýhanlarymyza messer eýlesin. Goý dünýä dursun, berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne ähli halkymyzy bir başa jemläp, belen sepkitli alyp barýan gahrman prezidentimiz dursun. Goý dünýä dursun, gurýan we döredýän agzy bir türkmen halkymyz dursun. Goý dünýä dursun, jan watanymyz Türkmenistan döwletimiz dursun. Amin ya rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Harmanyňyza bereket. Bismillahirrahmanirrahim. Harmanyňyza bereket. Arkada prezident bilen taşyrygy bilen nesillimizde görülemekde bolan el filaly ýaşulyň patyýyna başlap bermekleri aýratyn many mazmuny eýe boldy. Welaýatda şanly ýylymyzda 130 000 hektar ýere gowa çekilip, ondan bol paty hatyny almaklyk göze unutulýar. Welaýat polisiýa müdürlüğiniň ýangyn howpsuzlygy bölümleriniň mögsümde ýangyn howpsuzlygyny üçinmek boýunça geçiren wagt nesihat şäherleri täsirli tapawdy. AK kerwen dawratynyň geçirilýän ýerine gurulanan ajaýyp sergiler, aýdym sada dawralary aýratyn täsirligi hemem gözeligi bilen tapawdy. Ajaýyp sahnada owa durmuşyny janlandyran görnüşleri ak altyna deňelýän AK Parta başynyň ajaýyp tanslar. Arkada prezident bilen halkymyzyň çuňur bähidine gönükdirilen mukaddes ýüregleri bardaky şirni wada aýdymlary rysgal bereketli bagtyýar zamanamyzyň senasy bolup alyslara ýaňsaldy. AK altynly pellerdäki tutumly dawralardan soňra AK Partadan ýükünü tutany bezemen awtolary parta kabul çykarmanhanalarına tarap ýola düşdiler. AK altynly kerweny hormatly prezident bilen AK Partasy bilen açylyp ulanmagy berilen AK kerwen dawraty münasibetli toý dawratyna bedelen halaja trawynyň gara we köwül parta arasylaýjy kärhanasyna geldi.
Paxta ýygmynyň öň başçylary bolan Ustad Paxta şekerleşleri 2021-nji ýylyň ilkinji paxta hasylyny watan harmanyna tapşyrdylar. Paxta arasalyjy karhananyň harmanhanasynda Daýhan zähmetiniň meýwesi, ýurdumyz üçin gymmatly çyýmal bolan agaltynyň ilkinji tonlary peýda bolýar. Ulaýatyň medeniýet usuny şäherleriniň ýurdumyň esasy baýlyklarynyň biri bolan ak paxta baradaky ata-babalarymyzdan nesilme-nesil gelýän daýhançylyk diýip de solar baradaky çykyşlary Daýhan zähmetini wasp edýän ajaýyp aýdymlar bilen utgaşdy. Dabaran dowamyny ilkinjiler bolup watan harmanyna paxta tapşyran paxta şekerleşleri hormatly prezidentiň adyndan sowgatlar owşurly. Bu ýerde guralan sergiler hem bidawara aýratyny gözellik çaýy bu ýere ýyganlardan uly gyzyklanmak hem buýsonç duýgularyny döretdi. Lebap vilayatyna paxta ýygmynyň başlama münasibetli geçirilen ak kerwan dawarasy ýokary ruhanatligi şuňgur many mazmuny besenip Babadyhanamyza döredip berýän şertler üçin arkada prezident we aýdylýan alkyşlaryň ýüze çykmasyna öwrüli. Harmanyňyza bereket. Zähmet söýür Lewaply paxtaçy Babadyhanlar. Men Lewap vilayatynyň Hojunbady trawynyň ýaşaýjysy, Türkmenistanyň hormatly il ýaşulty Joran Obatow. Gahrman arkadağımızın hemme taraplyň kömek bolduklaryň netijesinde mukaddes garaşlygymyzyň şany 30 ýyllyk toýunyň toýlanylýan 2021-nji Türkmenistan parahatçylygyny ynanşmagyň watany ýylynda paxtaçy Babadyhanlarymyz milli baýlygymyz bolan paxtanyň bol hasylyny kemale getirdiler. Vilayatymyzyň Çärji we trawynyň azatlyk daýhan birleşiginde Ustad paxtaçy Babadyhanlarymyzyň owu hojul künärmenleriniň il tilagly ýaşullaryň gatnaşmagynda uludan toy tutulup, döwletli maslahat geçirilip, ýaşullaryň bitimillaty bilen paxta ýygymyna badalga berildi. Hormatly prezidentimiz Babadyhanlarymyza kuwatly tehnikalary tatyn alyp berýär. Ýokary hilli tohum, dökün, suw bilen üpçün edilýär. Tawşyran hasyl üçin badawat hasaplaşyk işleri geçirilýär. Gahrman arkadağımyzyň döredip berýän bu amatlykları biz ýaşullary, owa adamlaryny zähmetdir Babadyhanlarymyzy diýten buýsandyrýar. Halkymyza rızkal bereketli bagtyar zamanany, nurana geljegi bagş eden Gahrman arkadağımyzyň zany sag, ömrü uzak, il ýurt bähwetli tutumly işleri hemişe ruwaşlyklary weslensin. Harmanyňyza bereket, Gahrman arkadağımyz. Harmanyňyza bereket, paxtaçy Babadyhanlarymyz. Paxta ýygymy mewsümine girişilme münasibetli Mary vilayat häkimligine ýörüte maslahat geçirildi. Çykyşlarda paxta meýdanlaryny ýetişdirilen agaltyn hasylyny gyýytka möhletdi. Zaýaty ýygnap döwlet harmanyna tapşyrmakda vilayatyň paxtaçy daýhanlarynyň ýereýleriniň öňlerine durýan möhüm wezipeler birin ara alynıp maslahatlaşyldy. Çykyş edilýär bagtýarlyk zamanamyzda ekrançy daýhanlarymyza biýmeşer kömek gollawlar üçin hormatly prezidentimize alkyş hem hoşallyk sözlerini aýtdylar. Soňra maslahat gatnaşyjylar vilayatyň wekil waziri Trawyň Türkmenistan daýhan birleşiginiň agaltyly atylaryna geldiler. Hormatly prezidentimiziň satyn alyp beren kuwwaty hem ýokary öndürjükli paxtaýyjy kombaýnlaryň agaltyly atylara ýaraşyk berip duran udyň hatary ýaşul neslin wekillerine aýratyn buýsonç duýgularyny öğretdi. Döredip berýän giň mümkinçilikler üçin Gahrman arkadağımyza alkyş sözler aýdylyp, watanymyzyň gülläp ötmegi dilek edilip, iň ýaxşy umyt arzuwlar bilen paxta ýygymyna girişildi. Ey Allah'ım, il tilagly ýaşullarymyzyň edýän dilek dowalarynyň hormatyna bu mukaddes sähetli ünni Gahrman Hacı arkadağımyzyň paxta ýygymyna beren ak patasyndan ruhlanyp, paxta ýygymyna girişýän Mary vilayatymyzyň zähmetseýär daýhanlaryna Babadyhan ýar bolup, Dawud peýgamber howandar bolup, Allah Teala'nyň özü bereketini berip, zähmetseýär daýhanlarymyzyň ýetişdiren paxta hasyllaryny ýetkisiz ýygnap, paxta borçnamalarymyzy uly üstünlük we awra bilen ýerine ýetirmekligi ählimize müýesser eyle, ilimize asuda, ýurdumyzy parahat, ýyllarymyzy bereketli, saçaklarymyzy arsgally döwletli eyle. Ey Allah'ım, Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watany ýylyna bereketli toprağımızda yaşayan her bir Türkmenin yolunyň aýdyň, geljeginiň bagtly, maksatlarynyň murat bolmagyny özüň müýesser eyle. Goý dünýä dursun, berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne, ähli halkymyzy bir başa jemläp belen sepitleri alyp barýan Gahrman Hacı arkadağımyz dursun. Goý dünýä dursun, gujur gaýratly, merdana, zähmetseýär Türkmen halkymyz dursun. Goý dünýä dursun, can vatanymyz Türkmenistan dursun. Amin ya rabbel alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Harmanyňyza bereket, arkada prezidentimiz. Harmanyňyza bereket, edermen Babadyhanlar.
bereketli altın güýdüň başyna atalarda göýe ak günnü diýaly bolup açylan paxtaxanalary bugünkü dawara gatnaşarlaryň begenç boýsunjyny artdyrdy. Vilayatyň meden çäklerine hemde uzakdaky ýaýlalaryna ýetişdirilen bol bereketli paxta hasylynyň sylanyňda Mar vilayatynyň paxtasy daýhallarynyň ardyl tepkide awra bilen elejekdiklerine pogta anam döreýär. Dawarada vilayatyň medeniýet sunuwly saatlarynyň çykyşlaryna da giň orun berildi. Aýdymlarda bagtýarlyk zamanamyz ýyl-ýyldan ösüşleriň täze belentliklerine çykýan asuda erkana watanymyz ak paxta halkymyzy günkü çoğyan gahrman arkadamynyň il halk döwlet hemde bütün dünýä adamzat bähwetli rowaj işleri dünýä nusoluk başlangyçlary belent joşun bilen wat bedildi. Bu ýerde geçirilen tejribe okumat sagatyna hünärmeler çykyş edip, paxtagy kombaýnlaryny hasyl ýygymyna bökdönşik hemde netijeli ulanmak dogrusunda gymmatly maslahatlaryny berdiler. Dawarada Mar vilayat polisiýa müdürlüğiniň polisiýanyň ýol gödäwçiligi hemde ýanyň howpsuzlygy bölümleriň işgärleri ýygym mewsüminde ýol hereketiniň kadalaryny, ýanyň howpsuzlygyny dogry we dogry berja etmegiň düzgünleri bilen tanıştyrdylar. Vilayatda paxta ýygymyna başlanmak münasebetli dawaranyň geçen ýerindäki bedemen aýgöýler gadymy türkmen owasynyň keşfini emele getirip, Daşdöwrege aýratyn millilik ruhun çaýdy. Bu ýerde guralan tergini dawara gelenler höwes bilen syladylar. Paxtaçylaryň zähmeti bilen ýagnalan paxtanyň ilkinji tonnalary ýüklenilen awtologlaryň kergeni paxta rassajy kärhana tarap ugraldy. Döwletimiziň garaşlygynyň 30 ýyllyk şaly toýunyň giňden toýlanýan ýylyna Mar vilayatynyň paxtasy daýhallary 180.000 hektar meýdana gowçanyň vilayatyň toprak hem howa şertlerine ýokary hasyl berýän. Kesellere durnukly orta süýümli ýol öten 7, ýol öten 39, inçe süýümli ýol öten 14 görnüşlerini ekip bol hasyl östürip ýeşdirdiler. Olar şu ýyl 365.000 tonna ag altyn hasylyny döwlet garmanyna tapşyrmaklygy maksat edýärler. Awtolog kergeni Sakarçay etrawynaky her ýyl 40.000 tonna tohumlyk paxtany gaýtadan işlemeklige niýetlenen paxta rassajy kärhanasyna geldi. Bu ýerde paxta ýymynyň ilkinji gününe öýleriniň şertnamalaryň tapşyryklaryny üstünlikli ýerine ýetiren ustad paxtaçy kärneçilere hormatly prezidentimiziň adyndan sowgatlar gowşurly. Täze hasylynyň ilkinji tonnalarynyň kärhana tapşyrylyp başlanmagy, dokma öňleriň sergileri dawara aýratyn bezeg berdi. Dünya teknologiýasyna gurulan bu döwre kärhanada paxta ýygymyna girişilen ilkinji günne täze hasyly gaýtadan işlemekligi girişildi. Harmanyňyza bereket Mar vilayatynyň edermen paxtaçy daýhallary. Men Mar vilayatynyň ýol etrawynyň sultanment geňeşleriniň ýaşaýysy Türkmenistanyň hormatly il ýaşaýysy Hedretul Ewliýaly. Şuňgur hormatlanýan gahrman arkada prezidentimiň ak paxta bermegi bilen il felagly ýaşaýlarymyzyň bismillahi bilen bugün Mar vilayatynyň paxtaçylary Babadyhan ýar bolsun diýip ýetişdirilen bol bereketli paxta hasylyny ýygmaga uly ruh welentlik bilen gelişdiler. Bagtyar zamanamyzda Garaşly diýarymynyň halk güzeliň ähli puwdaklarynyň bir hatarda owa hojalyk puwdagym uly ösüşleri eýe bolýar. Gahrman arkada prezidentimiň döredip beren şeýle uly mümkinçilikleri ysky bereketli türkmen topragynda bol hasyl öndürmäge ulaka mümkinçilikler edýär. Vilayatymyzyň edermen babaday hallary ýyl-ýyldan öndürilen ag altyn muktary artdyrýarlar. Türkmenistan parahatçylygyň öňsümen watany gelinde hem vilayatymyzyň edermen babaday hallary bol paxta hasylyny kemale getirdiler. Gahrman hem mehriban arkada prezidentimiziň jany sag, ömrü uzak, başydyk mertebesi belent bolup, işleri elmidamary waşyklary beslensin. Harmanyňda bereket gahrman arkada prezidentimiz, harmanyňda bereket hormatly ag altyn ustatlary. Berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe hormatly prezident bilen Ansan Pergor aladasy bilen ýurdumyzda halkymyzyň ýokary derejede ýaşaýyşy üçinedilýär. Şu gün Ahir vilayatynyň merkezi Änew şäherinde ulanylmagy berilen täze ýaşaýyş şaýdary bu şäheriň ýaşaýjylarynyň buýsonçly başlaryny belende götürdi. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzda döwrewap ýaşaýyşlaryny gurmak hakynda gowrudan kararlaryny durmuşa geçirmek şäherlerini Ahir vilayatynyň merkezi Änew şäherine täze 4 gatly 56 öýle ýaşaýyşlarynyň bir wagtda ikisiniň ulanylmagy berilmegine başlanyp guralan dawara şäheriň ýaşaýjylar üçin belenten tutulan uly toýa urly. Täze ýaşaýyşy Ahir vilayat arasaçylyk we kesellän ýaýramana garşy görüşmek gulunyň buýrmasy esasynda Sahawat guruluşy hususy kärhanasynyň guruluşçylary tarapyndan paýly guruluşyň hasabyna bina edildi.
Täze ýaşaýşlarynyň açylışda baratyny medeniýet ösüni dişgärleriň çykyşlaryna da giň germerli. Olum ustatlyk bilen ýerine ýetilen aýdym saadlary, tanflary, ýer günümizden şan şöhrady dünýä dolan ata watanmyda ýaşaty durmuşmyda pek zähmeti kimem milli mirasymyza hormat sarpalarynyň hemişe çäksizliginiň hoş owazy bolup ýanglany. Dabarda çykyş edenler hormatly prezidentimiň döwlet adam şenerdiýen ansan perwer siýasatynyň halkymyzyň günlük durmuşyny mäkäm ornaşanyny, ýurdumyzda adam hakdaky aradan ilkinji orna çykanyny buýsun şan aýtdylar. Bu ýerde täze jaý toýuntuçyk bagtyar raýatlamada açarlan gowşuluşy, begenlerje hemem göwün ganatlanarjak pursada urly. Myhmanlar hemem ýerli ýaşaýjylar ýaşulyň ak pata bermek bilen täze ýaşaýyş şaýlar bilen tanyşyp başladylar. Bu ýaşaýşlarynyň 2-3 otogdan ibarat bolan öýleriniň her birini raýatlamadan rahat ýaşamak üçin döredelen amatlyklar hemmelerde uly gyzyklanma döretdi. Täze jaýlaryň döwrwap mebeller bilen üçinilmegi bu jaýlarda döwrwap enjamlaşdyran aşganlaryň bolmagy bellenmegi münasipdir. Hormatly prezident bilen sagalyk uruş umumynyň işgärleriniň ýaşaýyş durmuş şertlerini ýokulanmak ugruna edýän tagadalary her adamda duýulýar. Halkymyzyň saglygyny berkitmek, keserliň öňünalmak bilen bagly toplumlaryň şäherleň amal aşylmagy, arasaçylyk we keserliň öňünalşylyklarynyň işgärleriniň hünär derejesiniň ýygydarly ýokulanmagy, döwrwap iş şertleriniň öpçenilmegi gowunç bilen bellenmegi münasipdir. Ine bugun vilayatymyzyň arasaçylyk we keserliň ýaýramana garşy görüşme gulunyň işgärlerini döwrwap derejede ýaşamak üçin ähli amatyklary bolan haşan jaýlaryň açarlarynyň gowşulmagy, hormatly prezidentimiň saglyk uruş işgärleri barada edýän aladatynyň nowatdaky subutnamasydyr. Enu şäherine döwrwap ýaşaýyş toplumynyň açylyşy hakyky bayramçylygy urly. Dörejilik toplary ýygynynyň öňüne konsert maksatnamasy bilen çykyş etdiler. Vilayat hememe şäher häkimlikleriniň jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary, hormatly ýaşullar täze öýleň eýlerini tüý sürekden gutuldylar. Täze jaýlara göçüp baranlar milliýetlerimize tüý sürekden hoşallyk bilerip, ýaşaýyş şäherläriniň tutuş toplumynyň ulanylmagy berilmegine, Türkmenistanyň ägurt uly ykdysady kuwaty eýdigini, ýurdumyň durmuşynyň ähli ulanmaryna döwlet adam şenerdiýen şygaryň asyny amala aşyrlaýan toplumlaryň özgertmeliň netijeli häsiýetligine, şaýatlyk edýänini buýsun şulan belediler. Biziň eşreti döwrümüz bar. Döwrümüziň gadargymatyny oňat düşünip, gahryman arkadamydan daşyny berk jewseşip, halal hememe pek zähmet çekmek, watanymyzyň ösüşine goşunt goşmak iýleşmediň her bir üçin uly bagtlar. Hormatly prezident bilen bilimler we taryh ýaşaryny hemem täze okuw ýylynyň başlanma münasibetli ýurdumyzyň taryhy, ýaş nesliniň mukaddes borjy hemem güýpeler barada geçen umumy okuw sapagy hemmelerde uly gyzyklanma döretdi. Şu münasibetli ýurdumyzyň daşowy lewap hemem Marul aýatlaryna hoşallyk maslahatlar geçirildi. Daşoğuz Lewap Mar vilayet häkimlikleriniň Türkmenistanyň Dynanyr birleşeniň vilayet bölümleriniň Magtumlat Naky ýaşlar guramasynyň vilayet geňeşleriniň Kerdeşler arkadaşlyklarynyň vilayet birleşmeleriniň Demokratik partiýanyň vilayet komitetleriniň Arar partiýanyň vilayet komitetleriniň vilayet baş bilim müdürlükleriniň bilelikde guramaklaryny arkadagyň bilim siýasaty ösüşlüň ganaty diýen aýat bilen hormatly prezidentimiň bilimler we talyp ýaşlar güni hemde täze okuw ýylynyň başlanmagy münasibetli geçiren umumy okuw sapagyna hoşallyk maslahatlary geçirildi. Maslahatlarda çykyş eden adamlar arkada prezidentimiň okuw sapagynyň taryhy ähmiýeti barada nyqap berdiler. Olarda Mehriman arkadagymyz 5000 ýyllyk taryhy bolan gadymy halkymyzyň mertlik, edermenlik, watansöýçilik, ýokary adamkärçilik, mehmansyýerlik häsiýetleri bulan berker döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne täze many mazmuny eýe bolanyň hakyny giňişlendirilip geçildi. Bu okuw sapagy sözüň dolu manysyna watançylyk sapagy boldy. Watan hakyna ajaýyp aýdymy urly. Maslahatlarda çykyp geplen adamlar umumy okuw sapagyň her bir pursady barada hemde onuň aýratyn many mazmuny hakyny jekmejek görüň etdiler. Halipa bilim işgärleriniň şeýle hem ýaşlaryň çykyşlary aýratyn täsirligi bilen tapawutlandy. Bütün dünýäde jemgyýetçilik gatnaşyklarynyň döwlet dolandyrmagyň, parahatçylyk üçin etmäň hemde ösüşlüň täze bilenliklerine tarap anamlyk etmäň ýol ýürelgesine urulan anyk başlangyçlar Mehriman arkadagymyzyň okuw sapagynyň many mazmunyny kesgitleýär diýilip çykyşlardan agtarly. Ýaş nesil garaşsyz hemişelik betarap döwletimiziň geljekki ýerleri, ýurdun ykbaly, halkyň ak ýoly, şu nesliň watansöýçiligine hemde okuyup başarnyna, zähmet söýerligine bagdylar. Bular barada aýtmak bilen hoşallyk maslahatlaryna çykyp geplen adamlar, melliyetçiligimiziň ähli babatda görelmesini beýlep geçdiler.
ulyny sylamagyn, kiçe hormat goýmagyň ajaýyp nüsgasy, mehriban arkadagymyzda jemlenenler. Okuw sapagynyň taryhy ähmiýeti şu hakykatdan göz açarýar. Mehriban arkadagymyzdan geçiren okuw sapagy ykdysadyýetin ähli puduklaryna öz bolşly zähmet galkynçyny döretdi. Beýik garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllyk toýuna taýýarlyk görülýän döwürde bu okuw sapagynyň ähmiýeti hasam urulur. Şonuň üçin maslahatlara gatnaşyjylar arkada prezidentimize alkyş we hoşarlyk sözlerini beýan etdiler. Şugun paýtagtymyzyň Aşgabat Aýdymsaz merkezinde ýaş aýdymçylaryň arasyna geçirilýän Ýanglan diýarym telewizýonyň jemleýiş tapgyry boldy. Dep bolşýaly bu bäsleşik ýurdumyzyň baş bayramy, mukaddes garaşdyrmyzyň bayramyna başlanyp geçirilýär. Her ýyl bu dörejlik bäýatleşigi Türkmenistanyň prezidentiniň yglan eden Türkmeniň altyn asyry bäýatleşiginiň çäklerine geçirilýär. Türkmen ýaşlarynyň aýdyň hemde köpeýüşgünli zihinleriniň gözden geçirilişi Medeniýet ministrligi, Türkmenistanyň telewiziýany, radio gepleşikleri we kinematografiýa aradaky döwlet komiteti, welaýetlaryň we Aşgabat şäheriniň häkimlikleri tarapyndan guruldy. Ýygnananlar hormatly prezidentimiziň ýanglan ýarym telebäýatleşiginiň jemleýiş tapgyryna gatnaşjylary iýberen gutlagyny uly üns we ruhwelentlik bilen diňlediler. Döwlet başdanmady zihinli türkmen ýaşlaryna ýüzlenip, ýanglan ýarym telebäýatleşiginiň jemleýiş tapgyryna ýerine ýetiriljek sağlam we aýdymlaň milli äheňlere, döwrewap ýewüşgünlere eýe bolup, diňleýijileň gowun töründen ýer almanlygyny ňytady. Sunuwata tarpady hemişe belent bolan türkmen halky ajaýyp döwrümediň zihinli aýdymçylaryna sizi guwanma haklydyr. Şoňşynam siziň her biriňiz halkymyzyň anamyny ödäp, öz zihiniňizi, ukyp başarnyňyzy, sunuwata söýgüňizi tüý sürekden açyp görkezmegi başarmalsyňyz. Häzirki döwürde ýurdumyzda medeniýetimizi we sunuwatymyzy ösdürmäge gönükdirilen toplumlaryň işler, döredilen şertler sizi aýdym taýdyň jadyl dünýäsine, ruwat ýollaryna ganatlandyrmalydyr diýip mehriban arkadagymyz nykdy. Döwlet başdanmady bäýatleşige gatnaşylan medeniýetimizi we sunuwatymyzy mundan meýlekde ösdürmek üçin öz ukyplaryny we zihinlerini gaýry majakdyklaryna, hemem halipa bagşylan diýäplerini münasip dowam etdirjekdiklerine ynam bildirdi. Bäýatleşiň detlapy itirap gulaý tapgyrlaryny üstünlükli geçip, jemleýiş tapgyra ýeten iň zihinli aýdymçylar üçin bu gözden geçiriliş ýaş zihinliň sunuwat älemine barýan ýoluny badalgy bolar. Ýanglan ýarym telebäýatleşiginiň jemleýici konsertinde ýurdumyzyň ähli welaýetleriniň we paýtagtymyzdan gelen ýaş zihinli aýdymçylaryň joşgunly aýdymlary ýanglandy. Bäýatleşige dürli dörejilik toparlarynyň aýdymçylary, ýokary okuw mekdepleriniň talipleri, medeniýet işgärleri gatnaşdylar. Paýtagtymyzyň Aşgabat Aýdymsaz merkezinde idi diýarymyzy, täze taryhy ýamyň ägirt uly üstünliklerini, mehriban topragymyzyň gözelligini wasp edýän halk we estrada aýdymlary uly joşgun hemde ruhwelentlik bilen ýanglandy. Aýdymçylar nutgaw şahyrlarymyzyň sözlerini görnükli türkmen kompozitorlarynyň düden, şeýle-de häzirki zaman kompozitorlarynyň aýdymlaryna täze äheň bermäge çalışdylar. Bu aýdymlarda gadymy mukamlar häzirki döwrüň heňleri bilen sağlaşykly birleşdi. Konsertde milli sunuwatymyzyň iň gowy diýäpleriniň dowamatdylygy öz beýan tapdy. Paýtagtymyzyň Aşgabat Aýdymsaz merkeziniň sahnasynda käbir täze aýdymlaryň ilkinji gezek ýerine ýetirilişi boldy. Awtorlar olary ýaş aýdymçylar ananlar. Hormatly prezidentimiziň başdanlygyny we başlangyjy bilen öz ygtyýarly ötüşiniň 30 ýyllygyny durly gurlarda uly üstünlikler bilen belliýän ata watanymyzda ägirt uly özgertmeler amal aşyrylýar. Jemler jemlemek we ýeňjiler yglan etmek bu dörejilik bäýatleşiginiň iň tolgunlyjy pursatlary boldy. Şowhunly el çarpışmalary aslında Türkmenistanyň prezidentiniň ýürüýti diplomlaryny we bayraklaryny münasip bolan ýeňjiler yglan edildi. Tiýlaglananlar mehriban arkadagymyza dol derejede dörejilik bilen meşgullanmaga, hünär taýdan ösmäge döreden ähli mümkinçilikler üçin hoşallyklaryny beýan etdiler. Mehriban arkadagymyz menem 2020-nji ýyl meniň durmuşymda ýatdan çykmajak ýyllaryň biri boldy. Men Türkmen Döwlet Ykdysadyýat we Dolanyş institutynyň talibi bolmak bagty. Hemem 2020-nji ýylda geçirilen ýanglan ýarym telewizýanyň ýeňisi bolmak bagty meniň paýyma düşdi. Gahrman arkadagymyz biz ýaşlara şular ýaly sahnalarda öz ukyp başarymyzy görkezmäni berýän mümkinçilikleriniň üçin size uly sag bolsun diýär. Gahrman arkadagymyz goý siziň janyňyz sag bolsun, tutýan tutumly işleriňiz elmedama rowaj alsyn. Gahrman arkadagymyz biz arzularyň hasyl bolýan ýurdunda ýaşaýarys. Türkmenistan watanymyzda enelerimize, zenallarymyza uly hormat goýulýar. Anhamenem şu gün ýanglan diýarym telewizýanyna gatnaşyp ýeňji bolmak bagtymaňa da nesip etdi.
mening mo beğencimin buysancımın çägi ýok. Biz ýaşlara şular ýaly uly sahnalarda öz ukup başarnymyzy görkezmäge, uly mümkinçilikleri döredip berýän Mehriban gahrman arkadaşymyz siziň janyňyz sag bolsun, belent başyňyz aman bolsun, tutýan tutumly işleriňiz elmydama rowaj alsyn Mehriban arkadaşymyz. Belent başa täc edinip halkyny ýek, kalba barýan ýollar awan arkada. Gün doğdu elime düşdü yalkımı, getirdin soğulmaz devran arkada. Gahrman arkadağımız. Mening şuun durmuşumda en uldurulmacak fırsatların biri oldu. Muňa da siz sebäpkär arkadağımız. Biz ýaşlary öwretmäni, döretmäli uly mümkinçilikler döretip berýäňiz. Siziň janyňyz sag, başyňyz dik bolsun. Elmidamy ilbäk bitli, ýurda ähmiýetli işleriňizde rywajlyk arzu edýän. Gahrman arkadağımız. Ýanglan diýarym telewizionasyna gatnaşyp, ýeňiňi bolup siziň şafer paýyňyza munasyp bolmak bagty maňa da meýesser etdi. Şafer paýyňyz üçin köp sag bolun Gahrman arkadağymyz. Siziň janyňyz sag, başyňyz dik il ýurt bähwitli alyp barýan işleriňiz mundan meýlem rowaj alsyn. Gahrman arkadağymyz. Anha şu gün ýanglan diýarym telewizionasyna çykyş edip, ýeňiňi bolmak Mehriban arkadağymyz. Siziň şafer paýyňyza munasyp bolmak bagty maňa da meýesser etdi. Bize şeýle ajaýyp sahnalarda öz okuyup başarnymyzy görkezmek üçin döredip berýän ähli mümkinçiliklerinize ak yüregimden sag bolsun aýdýaryn. Siziň janyňyz sag, tutýan tutumly işleriňiz elmydama rowajlyklara beslensin. Mehriban arkadağymyz. Bugün hem men durmuşymda ýatdan çykmajak bir totlaň biri men gaty begenýän. Siziň janyňyz sag bolsun, görjeňiz gowy bolsun. Elmydama il ýurt bähwitli tutýan ähli tutumly işleriňiz mydam rowajlyklara beslensin. Türkmenistan vatanımın başçıları arkada, şantide, şöhretine, birlik başı aman olsun arkada. Can vatanım Türkmenistan vatanımın başçıları arkada, şantide, şöhretine, birlik başı aman olsun arkada. Hormat adamlar, Nurta ýurdumyň Ulaýatyna we paýtagtyna Aşgabatda 8-nji sentýabrda saat 20-den 9-njy sentýabrda saat 20-de boljak howa barady. Türkmenistanyň howa maglumatçylygynyň berýän habary bilen tanışyryň. Balkan Ulaýatyna ýetgän ýağmur tutup, Demirad gün oran teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal uçar. Howa ýejetini 18-23 gradus, gündüzine 27-32 gradus. Kenary etraplaryna 22-27 gradus maýl bolar. Ahir Ulaýatyna ýetgän ýağmur tutup, Demirad gün oran teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal uçar. Howa ýejetini 19-24 gradus, gündüzine 28-33 gradus maýl bolar. Mary Ulaýatyna adkem boltuqaryp Demirad gün oran teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal uçar. Howa ýejetini 17-20 gradus, gündüzine 28-33 gradus maýl bolar. Lewap Ulaýatyna adkem boltuqaryp Demirad gün oran teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal uçar. Howa ýejetini 17-20 gradus, gündüzine 28-33 gradus maýl bolar. Daşuwul Ulaýatyna adkem boltuqaryp Demirad gün oran teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal uçar. Howa ýejetini 15-20 gradus, gündüzine 26-31 gradus maýl bolar.
Paytahtın Aşgabatda Ütka Preambul Tuğalıp Demirada Kun Vataran Teleskontu 7-10 metre yetiyen şemal otur. Hova gecetine 20 gradus günüdüne 30 gradus mayıl vurur. Yurdumda 10 sentyabr ayında okuduğunun mağnit hadisesinin qoğuşuq təsirli bolmağı aşılıyım. Edil vatandaşlar, bu yüz pasında günün devamında hovanın derecesinin ütköye nazar alıp, pasılın ayrıtınlıklarına layıklıkta geyinmegi. Şelekeme xadir kuvatta hovada tozun bölücüklerinin qadadan duqdu oturum artmağıdan bağlanışıqlı, hova şartlarının adamın bedenine getirip biləyecek, uňuýsuz täsirlerinin öňüne almak maqsady bilen ağız burun örtüğünü ulanmaklygy maslahat berýär. Mehman ilaşar, bulary berk berjaý etseňiz ýylyň üstüne pasyndan öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehman adamlar, şunun watan habarlary paylaşmada jemleýär. Berqarar döwletimiň bagtyrlyk döwründe ata watan Türkmenistan, ähli babatlarda ösşür esene. Ähli düşünýärde ne bolsa halkyň bäxtidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şendir. Hoş sağ olun, edidilaşar.